Peygamberimize bir wagt sahabalarning biri aýdypdyr, sogap işlerden, gowy işlerden, Hudaýyň gowurýan işlerinden, men kıyamadyma derece boljak işlerden aýt diýende Peygamberimiz aýdypdyr. Hiyabanyna, bazarda bir işläp durana geçip barýany kömek etip galsanda sogapdyr diýipdir Peygamberimiz. Ol sahaba aýdypdyr. Ya Resulallah, men bir ejid bolsam, bar kömek etip bilmesem näme? Aýam bana inni bir sogap etmäne ýol barmy? Bazarda tükanyňda ýolly otykan geçip barýan adama Hudaý üçin şuna azap bermäýin diýip otursaň da sadaka diýipdir. Kömegine yetirmedin o bolly. Halka azan bermesen, awul kefin atmasan, ilin azatyny yetirmesen, Hudaý üçin men şunu saklanyp oturayım diýsen de fe inneha sadaka, şu ahlakda bir sadaka diýipdir. Ohan ol adam aýdypdyr, ya Resulallah, nagat asanjyk işle bula. Yani şu kadar sogap kanmışlaň diýipdir. Bula zat da ki diýipdir, Resulullah jannan diýipdir. Wallazi nafsi biyadihi. Allah bilen and içýän, ol Allah Taala ki men janym şu Allah'ın eline. Her kim şu aýdan zatlamy, Hudaý üçin etse, illa ahadat biyadihi yawmal qiyamah. Hudaý hoş bolsun menden diýip, ondan gorkup da, ya ondan gözi düşünnäl. Hudaý menden hoş bolsun diýip itikleşip, daňyşyp, ýola salyp, ya Hudaý üçin ay men şuna da bermäýini diýip otursa, şol sogap kıyamatda elinden tutjak men şunu and içip aýdýan diýipdir Resulullah jan.